Tarih ilimlaryň kandidaty Akmurat Gürgenli doganymyzyň makalasyndan milli şahyrymyz Magtymguly hakynda. Magtymguly, köňle gaýgy getirme. Bu bir iş wagtydyr. Özüňi yitirme. Sözüm diňlän ýok diýip ümsüm oturma. Jahan giýindir. Çendan bilen ne vardır? Magtymguly bu bütün türkmen üçin damarlaryna türkmen gany joşýan, çeper sözüň ähli muşdaklary üçin iň mähriban, iň gowunçly, buýsançly at. Belli Rus günnäger şunasy Bartoldyň Jaýdar bellişi ýaly bütün Orta Aziýa halklarynyň arasynda diňe türkmenlerde milli şahyr bolupdyr. O da Magtymgulydyr. Magtymguly beýik akyllar, filosof, günnägeriň pähm paýhasyny öňe süren, insaniýeti başyna täç eden, öz milletini jany teni bilen söýen watançy şahyr. Türkmen diliniň ösmegine, ony reformalaşdyrmakda ägirt uly iş bitiren şahsiýet. Şahyrymyz Mehmet Veli Keminäniň sözleri bilen aýtsak, Magtymguly edebiýat meýdanynyň oragyny orup giden şahyr. Belli Türk şahyry Nazım Hikmet Magtymgulynyň 250 ýyllyk poeziýa bayramçylygy geçýän mahaly 1975-nji ýylda Aşgabatda baranny şahyrymyz hakynda şeýle diýipdir. Magtymguly meniň hem şahyrim. Onuň dili meniň hem dilim. Men Magtymgulydan köp zatlar öwrenýärim. Ol meniň de ustadym. Ýöne onuň bir öwreden ullakan zadyny hasam maqtasym gelýär. Olla öz halkyň azatlygy üçin göreşmek. Türkmen halkynyň edebiýat taryhynda en çemek klassik şahyry sanap bolar. Olardan alim Bertleson aýdyşy ýaly söz ustady deň taýy bolmadyk Magtymguly birinji orunda durýar. Magtymguly türkmeniň edebiýat hazinasynyň gymmat bahadaşlarynyň biri bolup, ol biziň zamanamyzda täze ýüzüň gaşyny, gözüni gamıştyrjy şöhlisy bilen dogurýar. Magtymguly 18-nji asyrda ýaşap, özüniň dürdäne döredijiligi, bar ukyby bilen türkmen edebiýatyny, türkmen dilini ösdüren şahyr. Belli alim Mäti Kösäýew aýtmyşlaýyn, türkmen halkynyň wepaly ogly Magtymguly ören kiçi göwünli, saýhally, edepli, salihatly, sypaýy adam bolupdyr. Ol hiç wagtda ulumsuluk etmändir, menmenlik satmandyr. Şöhrata kowalaşmandyr, serpaý üçin köşk şahyry bolmandyr. Ol adam käçiligiň iň gowy sypatlaryny özünde birleştiripdir.
Şahir ulumsuluk edýänleri, tekebbirleri, bedasıl şöhrat paradları, açgöz hırsy dünýäleri, elmydama rehimsiz tanqid edip, olary ýurdu ýykan, orramsydan bolan haramhorlar diýip ýazgarypdyr. Günnögörüň çeperçilik pikirinin ösüş taryhyny, türkmeniň beýik ogullarynyň birisi Magtymguly Pragy öz boluşly şahirany dünýäni açdy. Onuň asyrlar aşyp gelen ajaýyp sözü, umumy adamzat bähwetli şahirany pikirleriniň giden bir älemni ýada salýandygyndan başga da özüniň ruhy taýdan çumur milliligi bilen hem äşkär tapawutlandy. Magtymguly külli türkmeniň şahiri hükmünde ada wazasy dünýäde bolan şahsiýet. Şonuň üçin onuň ajaýyp setirlerine gyzylyň gyrnysy ýaly garamak duýgusy diňe bir türkmen halkyna häsiýetli duýgu bolman. Eýtem, dünýäniň dörli halklaryna mahsus duýga öwrildi. Özü hem şahiriň altyn setirleri şeýle duýgu bilen örän irki döwürlerden bäri ünsü özüne çekip geldi. Şoňa görä onuň dana setirlerini birleşdirýän aýra-aýra şygyr diwanlarynyň bir uji Hindistandan çyksa, bir uji meşhur Britan muzeyinden çykdy. Magtymgulynyň diwanynyň daş basma çaplary. Barıp 1842-nji ýylda Polyak alimi Alexander tarapyndan onuň 3 goşgusy Londonda neşir edildi. Ol bu goşgulary 1833-nji ýylda Köpetdag etrawyna Demirgazy Horasana geçiren syýahaty döwründe ýygnapdyr. Neşir bolan goşgular Duza mehmanlar, galmadlar, sil galmaz. Şeýle-de şahira deýişli bolan yaraşmaz, olmaz, ýaly şygyrlary kemine we aýdyň deregedli diýen şahirlaryň eseri diýip görkezipdir. Kazan ve Peterburg üniversitetlerinin profesörü Brezin tarapından 1862-nji ýylda taýýarlanan Türk Hristomatiyasynda Magtymgulynyň goşgulary yerleşdirildi. Otuzdan gowrak goşgusy bolan belli Wenger alimi Budapest üniversitetiniň profesörü Van Beri'niň tagallasy bilen 1879-njy ýylda Leipzigde neşir edildi. (1907-nji ýylda profesor Astroumov Türkistan habarlary adly gazetyň 54-nji 58-nji sanlaryny şahiriň 81 sany goşgusyny neşir edýär. Astroumov şol ýylda Arifjananyň litografiýasyny 32 tohum kıssasy we Magtymguly eserini çap etdirýär. Bu kitap 1911-nji ýylda Marly kitap söwdegäri Mirzahid Mir-Syddykogly tarapyndan 2000 nusgada neşir edilýär.
1911-nji ýylda Astraumov Magtymgulynyň goşgularyny ýörüýte bir kitapça hökmünde Arap elifbeýine Taşkentde neşir edýär. Şahyryň goşgular ýygnysy Stavropol, Ufa, Kazan, Simferopol, Orenburg we Xiva ýaly şäherlerde çap edilipdir. Magtymgulynyň goşgular ýygnysynyň iň oňat görnüşi ençeme türkmen alymlarynyň gatnaşmagy esasynda 1910-njy ýylda Buharada çap bolýar. Bu gymmatly eser Özbegistanyň Abu Reyhan Biruni adynaky Günnögür Öwreniş Institutunyň litografi çaplary saklanýan hazinasynda saklanýar. 1912-nji ýylda Astrahanda ýaşan Nur Muhammed ogly Niýazy Şahyryň goşgular ýygnysyny Diwane Magtymguly ady bilen çap etdirýär. Bu barada Welidow Şura jurnalyna 1913-nji ýylda gyzykly maglumat berýär. Niýazynyň aýtmagyna görä, Şahyryň eseriniň çap edilmegine Ýagşy Mämmed ogly Hacı Nury Efendi hem ýardam edipdir. Bir 1914-nji ýylda Esengulda ýaşap öten Gurbanberdi Gürgeni öz harajaty bilen Azadynyň Behişt namasy we Diwane Magtymgulyny neşir edýär. Bu ýygynda Şahyryň jemi 189 goşgusy ýerleşipdir. Türkistan ýygnysy atly eseriň 422-nji tomynyň 125-nji, 135-nji we 446-njy tomynyň 65-nji sahypasynda Mejüv tarapyndan Şahyryň 78 sany goşgusy çap bolupdyr. Magtymgulynyň çeperçilik mektebi öwürlen poeziýasynyň hakyky gadyr gymmatynyň bütün halk tarapyndan özleşdirilen şu zamanda onuň şahyrany döredüjiligine aýra tin sarpa goýulýanlygynyň sebäbi hakda gurrun edip oturmanyň hajaty ýok. Diňe bir zat ýörüýte nykdamagy diýýär. Magtymgulynyň hem de onun döredüjilik mektebine geçen klassik şahyrlarymyzyň ajaýyp mirasyna goýulýan hormat we sarpa munyň aýdyn şaýadydyr. Bir 1944-nji ýylda Germaniýanyň Berlin şäherine latin hatyna ýyleşimi Gurban tarapyndan 85 sahypada taýýarlanan Magtymgulynyň eseri çap boldy. Eseri Türkistanyň azatlygy ugrunda atly guramy çap edipdir. Oňa Milli Türkistan Komitetiniň ýanyndaky edebi ilmi bölümi tarapyndan çıkarılan 4-nji kitap diýilipdir. Eserde 2 sahypa nemisçe, 8 sahypa türkmençe söz başy ýerleşipdir.
Söz başına şeýle diýilipdir. Özlerini, öz milletiniň hoşbagtly uğruna gurban edýärler. Ine biziň meşhur Magtymgulymyz hem şeýle beýik şahsiýetleň biridir. Eseri çap etmäge tagalla eden iyleşimiz Gurban hakynda şeýle maglumat bar. Onun hakyky ady Ramazan bolmaly. Ol Gyzlarbatly Gökleňlerden. Oktyabr inqilabynyň başlaryna şahyr Gara Seyitli bilen Bakuwa okuwa gidip mugallimçilik terbiýe berýän ýokary okuwyny tamamlap Türkmenistana gaýdyp barýar we ol ýerde tarih mugallimi bolup işleýär. We ol Bakuly bir gyza öýlenýär. İkinci Jahan uruşu başlanynda fronta ýollanylýar we nemislara ýetir düşýär. Gurban Germaniýada döredilen Türkistany azad ediş komitede agza edilip alınýar we baryp 1944-nji ýylda faşistleriň dünýä gan çaýkan döwründe Magtymgulynyň eserini çap etdirmäge başlaýar. Gurban 1960-njy ýyla çenli İnglislerin Kipr'da guran bir radio stansiýasyna işläp, soň Türkmenistana gaýdyp barýar we näwelli ýagdaýda aradan çykýar. Magtymgulynyň goşgulary Türkmenistana, Eýrana we Awganystana gaýta-gaýta çap edildi. Ýöne bir uly däl, juda uly sen, dağ ogly, dağ şiiri, Magtymguly sen. Şonuň üçin saýlap dağlaň ulysyn, ýasadyk biz senden, dağın ýaşasyn. 17-nji asyryň soňlarynda anyk bolmadyk belli bir senede häzirki Gargala we Marawa depe etraplaryna giň çaý diýen bir ýerde Gökleňleriň gerkez tiresinden beýik Magtymgulynyň 3-nji arkasy Döwletmänmet molla ýaşapdyr. Ondan takminan 1654-nji ýylda Magtymguly diýen perzent dünýä inýär. Ömrüni agaç ýonma we ustaçylyk bilen geçireni üçin onuň ýonaçy lakamy bolupdyr. Ol az ogluk şygyr hem aýdypdyr. Ilmi jany teni bilen söýýän Magtymguly ýonaçy garyplyk zerarly mektebe gidip bilmän, baryp orta ýaşlarynda öýlenýär we ondan 1700-nji ýylda Türkmen halkynyň alim ogly, Garry Molla lakamly Döwletmänmet azady dünýä inýär. Döwletmänmet ilkinji okuwyny Owada tamamlap, ýokary ilim almak üçin Xiwa gidýär we bir näçe ýyldan soň uly alim bolup
pirlerinden ak pata alıp gerkede öwürlüp ol yerde mektep açýar. Döwlet Mämmedden Wagzel Azat, Hekayetel Jaber ve Ensar, Münacatnama, Behiştnama, şeýle de öz ogly bilen ýazyp parasatly ogly Magtymgulynyň kämilleşdirmegi bilen Muhtaser atly dini eser ýadygar galdyrýar. Magtymgulynyň newerelerinden Ata İşanyň aýtmagyna görä, bu kitaby 2-nji jahan uruşy ýyllarynda Orsiýetiň Gürgen şäherinde konsul bolup işleýän Gylyç Kuliýew özlerinden amanat hökmüni alypdy. Soňra bu kitap Aşgabada alyp gidilýär. Döwlet Mämmed Wagze Azat eserinde dürli sosial kynçylyklara garap ilim we düşünjäniň ösmegini, garyplardan arka çykylmagyny, ýollaryň, köpürleriň we akar ýaplaryň awadanlaşdyrylmagyny öňe sürýär. Döwlet Mämmediň ýaşaýyş we durmuşy barada şeýle maglumat bar. Azadyň Oradgul diýen aýalyndan Abdullah, Muhammed Sapa, Magtymguly, Seyit, Gahirguly, Gulço, Zübeyde, Hurma we Oradgul bolýar. Abdullah bilen Muhammed Sapa ýaş wagtlarynda Çowdurhan bilen Ahmet Şah Durrana kömek bermek üçin söwüşe gidip gaýdyp gelmeýär. Magtymguly doganlaryna bagyşlap bular gelmedi diýen elegiýany döredýär. Döwlet Mämmediň Gahirguly diýen oglundan Garaja Molla, Garaja Molladan Bürre Molla, ondan Anna Gurwan Ahun, ondan Nazar Mämmed Işan, ondan Anna Gurwan Işan, ondan Gara Işan, ondan Magtymguly häzir Türkmen Sehranyň Jergelan bölgesiniň gerke dowasynda ýaşaýar. Hurmadan bolsa şahir, Gurwan Nurdy delili dünýä inýär. Döwlet Mämmed Azady 1760-njy ýylda pani dünýäden baky dünýä göç edýär. Döwlet Mämmed Azady 1760-njy ýylda pani dünýäden baky dünýä göç edýär. Magtymguly atamyň diýen goşgusynda bu waka barada şeýle diýipdir. 60 ýaşda Nowruz güni low ýyly tustu ajal ýoluň tutdu atamyň. Bu dünýäniň işi beylemiş belli. Ömrünün talapını kesti atam. Belli bolan maglumatlara göre Türkmenin görnükli şahiri Magtymguly Pragy 1733-njy ýylda ýagty jahana inip takminan 1790-njy ýylda Marawy depäniň Abasary diýen çeşmäniň kenarynda aradan çykyp Akdokoýda atasynyň ýanyna jaýlanypdyr. Bilmeýän soğranlara aýdyň bu garyp adymy asly gerkez ýurdu etrek ady Magtymgulydyr.
Belli Wenger alymynyň 1863-njy ýylyň 13-nji aprelinde Kümüştepede bolanlygyny we onuň Gyzyl Ahun lakamly Murat diýen türkmen alymy bilen tanyş bolanlygyny bilýäris. Gyzyl Ahun hakynda Van Beri şeýle ýazypdyr. Gün-günden adamlar bilen gatnaşygym köpelýärdi. Sözleri geçýänleri tanışyp boldum. Olardan iň möhimi hem köp peýdasy ýeten Gyzyl Ahun lakamly Muratdy. Ol taýsy tebip bolup bütün tire taýpalaryň arasyndan atnaýardy. Hem tanış bilişleri köpdi. Buharada okap gelen Gyzyl Ahunyň İstanbul Türkçesinde ýazylan Qur'anyň tefsiri kitabı bardy. Onuň aýtmagyna görä, göýekleňlerden bolan magtymly takminan 80 ýyl mundan aradan çykypdyr. Türkmenler onu öwýärler hem sylaýarlar. Alim adam bolan hem de Buharada okan Gyzyl Ahunyň sözleri anamly bolup görünýär. Alaytada şol döwürde Hywa bilen Etrek gurgan arasyndaky esasy gatnaw ýoly Balkan bolupdyr. Şol esasda şahir baradaky habar ilki bilen bu ýerlere ýaýran bolmaly. Egerde 1863-den 80-ni aýyrsak, Magtymgulynyň aradan çykan ýyly 1783-nji ýyla gabat gelýär. Şahyryň Jergelannaky neberelerinden merhum Garişan Muhammedi 1985-nji ýylda maňa şeýle diýipdi. Gerkezlerden diňe atam, Atişan, ağaçyny berdi. Hatta Magtymguly da ağaçyny berip bilmändir. Diýmek, şahyrymyz 60 töweregi ýaşan bolmaly. Magtymguly başlangyç ilmi atasyndan alýar. Soň bolsa Hywanyň belli Şirgazyhan medresesine okuw gidýär. Şahyr ol ýerde 3 ýyl okandan soň Dogduk diýaryna gaýdyp gelýär. Käbir riwayetlere görä, şahyr Halajyň İdris Baba medresesinde hem okapdyr. Riwayetlere görä, ol Buharada okap ýören döwründe Siriyeli Türkmen Bahir ogly Nuri Kazim bilen tanışyp, bilelikde Türkistanyň köp ýerlerini syýahat edip, kabulyň üssü bilen Lahora çenli ziyaret edenmiş. Şahyryň ilkinji kuwwat tapyp gazal aýtmaga başlamagy göýe 9 ýaşyndan Turgullydylar goşgusy bilen başlanan eken. Magtymgulynyň ýaşan döwri 18-nji asyr. Türkmen halkynyň iň galawa gowply döwri bolupdyr. Bu ýagdaý 1736-njy ýyldan soň, ýagny Nedirşah özüni Eýranyň şahy hökmünde jar edenden soň hassa çylşyrmly bolýar. Nedir tagta geçenden soň Guduz açan ýaly
goňşy halklaryň üstüne gan nöküşli çoduşlar edýär. Onuň ganly gylyjy Awganistana, Hindistana we Türkistana şowurdap günäsiz oturan ýylatyň üstünden inýär. Şol esasda Xiva we Buhara hem tabyn edilýär. Elbetde Nedirin ganly ýörüşleri Türkmen halkynyň üstünden hem sowa geçmedi. Özüniň syýasy özbaşdaklygyny saklamak Türkmen halky üçin yeňil düşmedi. Magtymguly öz goşgularyny, Nedirin ganly ýörüşlerini bir tanqid gamçysy astyna alýar. Şahir şa bilen allym berdimli söwüşe girýär. Rawayetlere göre Magtymgulynyň golýazmalary Kızılbaşlaryň şol talaňçylykly ýürüşleri netijesinde ýok bolupdyr. Nedirşa 1747-nji ýylda öldürilýär. Ol ölenden soň gol astynda bolan ýurtlar üstünde häkimiýet ýöretmek ugrunda ganly görüş başlanýar. Şeýle görüşleriň netijesinde Awganistanyň Ahmet Durrani özüni şa diýip yglan edýär we öz häkimiýetini berkitmek üçin iki gedek hat üstü bilen türkmenlere ýödlenýär. İranly taryhçy Saniyet Döwle öz Metleol Şämes ýagny Daň şapagy adly eserinde kitap daş basma görünüşünde Tehranda çap edilipdir. Bu hatlar getiripdir. Hatlar Gerket Han beýleriniň adyna ýazylypdyr. Çowdurhanyň baş tutanlygyny Döwlet Mämmediň iki sany ogly Muhammed Sapa bilen Abdullah söwüşmäge gidýärler we gaýdyp gelmeýärler. Magtymguly atasyndan ruhsat diläp doganlarynyň gözlegine çykmakçy bolýar. Emma iki oglunyň ýogyny ýanan azady ona ruhsat bermeýär. Şahir öz oglum azadym goşgusyny bu hakda ýatlapdyr. Magtymguly ýaşlygyndan daýdasynyň gyýdy meňle aşyk bolýar. Aýdylşyna görä meňliğiniň hakyky ady Ýaňybek bolup, Magtymguly ışık syryny ile ýaýmajak bolup, onuň adyny meňli diýip tutupdyr. Meňli ýagny Ýaňybek Medep Pählwanyň gyýdy eken. Magtymguly Xivada okap ýören döwründe meňliğiniň Şyhym Harpiýe berilýändigini eşitip, onuň bilen eden ähdi peýmanyny ýatlap, Nowruzdan seni diýen adly setirleri ýazypdyr. Rawayetlere göre şahir göýe uruşda wepat bolan agasynyň aýaly ýeňesine öýlenenmiş. Ýöne munyň beýle bolup bilmejegini aýdýanlaram bar. Sebäbi İslam dininiň ähdi kadalaryny oňat bilýän Döwlet Mämmed giden oglundan dolu habar gelýänçe onuň maşgalasyny beýleki ogluny nikalap bermez. Uruşa gidenlerden bolsa habar hatir bolmaýar. Magtymguly soňra Akkyz bilen durmuş gurýar. Ondan Ibrahim bilen Molla Bäbek doğýar.
Emma olar ir dünýäden gaýdýarlar. Şahyryň ady hem lakamy barada bir kelam agyz söz. Magtymguly diýmek näme? Bu arapça iki sözden ibaret. Mahtum Arap dilinde tamamlanan, gutoran, hatm edilen. Gul bolsa gul hyzmatkar. Goşulmasy da parsça eýelik düşümdür. Onu mahtumguly tamam edicilerin guly diýmek bolýar. Eger ol mahdum bolsa, mahdum arapça hyzmatkar gul manysyny. Onu mahtumguly gullar guly bolýar. Käbir daş basmalarda ol mahtem guly görnüşinde de ýazylypdyr. Bu sözüň manysy anyk däl. Ýöne arapça ma'sum sözü aslında masum, günahsız, pek demek. Şahyryň öz goly bilen ýazan ýekeje sözü de bize ma'lum bolmansoň, bu barada belli bir zat aýtmak mümkin däl. Düşünürüşler diňe çaklama bolup galýar. Prağı diýmek näme? Arapçada bunun iki görnüşi, bir-birinden tapawutly iki türlü manysy bar. Hem de goşulmasy eýelik düşümdür. Prag eger ferag asuda sözünden gelýän bolsa, onda ol dünýäden bar aladadan boş adam manisyny. Bir ýerde magtymguly adyň dönni Praga, pary bolup çek özüňi garaga diýen setre gabat gelýär. Eger Pragy, fırag, aýralyk, hicran manisyna bolsa, onu şahyr ýaryndan, doganlaryndan ýa-da atasy azadydan aýrylany, daşlaşany sebäpli bu lakamy alan bolmaly. Munuň da aslında nähili ýazylyşyny bilmänimiz üçin belli bir zat aýtmakdan saklanýarys. Göreşçeň şahyr. Magtymguly türkmen tireleriniň hemmesi üçin deň derejede kymmatly görülýän we umumy milli şahyr hasaplanýar. Akademik Kremiski. Magtymguly öz döwrüniň uly akyllary, döwrüniň sosial hem syýasy durmuşyna çoň hem giň dünýä garaýşy bilen göz ýetiren şahsiýet. Munuň şeýledigine şahyryň bize miras goýup giden ajaýyp setirleriniň
akıl sütününü emele getiren oylanmalarına göz gezdirmek yeterliklidir. Şair, Türkmen halkının siyasi durmuşunu yüze çıkan ağır şertlerine çeper analiz vermek bilen bu ýagdaýdan diýinmagyň ýoluny agtarýar. Musulmanlar kılıç koysa bir-birine, döwlet dönüp dinlerini usana gelgeýin. Zulüm eýläp bir-birin salsa esire, pelek bu pikirden puşmana gelgeýin. Bir-birini çapmak ermez erlikden, bu iş şeytanidir, belki körlükden. Agzalalyk ayrar iyili dirlikden, döwlet dönüp nowat duşmana gelgeýin. Bu setirlerde öňe sürülen pikre gönden göni beýik şahyryň öz döwrüniň syýasy guruluşyny analizlemek netijesinde orta goýan jemgyýetçilik syýasy ähmiýetli açyşy hökmüne baha vermek dogry bolar. Sebäbi Magtymguly çenni 18-nji asyr türkmenleriň jemgyýetçilik syýasy durmuşyny analizläp şeýle dogry netije gelen başga bir akyllarymyz ýok diýsem boljak. Şair, Türkmen halkynyň syýasy durmuşda düşen kyn şertiniň düýp sebäbini daşardan abanyp gelýän hoplardan başga tire taýpalaryň arasynda agzalylykdan görýär. Has takygy şair öz kalbyny lerzany salan bu aýylganç hakykaty düýp teýkary bilen ýazgarýar. Uly pährimdar tire taýpa duşmançylygynyň mewjud döwründe munyň türkmen halkynyň ykbalyny ýitmez tagma bolup duranlygyny aýdym göz ýetirýär. Derdim var diyarımdan döwrümden, hayır kaysy, ihsan kaysy bilinmez. Zalimlaryň jepasyndan, jevrinden, islam kaysy, iman kaysy bilinmez. Hakykatdan hem öz dogduk diýarynyň derdi, ýaşan döwrüniň derdi, hut şahyryň öz derdi bolupdyr. Sebäbi Magtymguly öz ülkesiniň, öz zamanasynyň agysyny aglan şahyr. Şonuň üçin ol öz töweregini görüp eşiden wakalaryndan, allym berdimli durmuş hadisalaryndan akylly başly baş çykarjak bolýar. Halkyň başyna düşen agyr günlerden diýinmagyň aldasy bilen ýaşaýar. Bu elbetde şahyra ýeňil düşmeýär. Ol agyr oýlardan soň özüniň çykalga tapman kösenýändigini, umytdan düşüp aljyrap oturanlygyny gizlejek bolmaýar. Türkmen toprağını daşarkı düşmanlaryň talaňçylykly çoduşlarynyň dowam edýän döwründe tire taýpalaryň özara oňuşman bir-birini çapyp ýörmeginiň hakykatyny şahyr ölüm bilen deňeýär. Ister ellen çykan döwlet humaýym, doga kılıp döker bolluk ýaşymaz, dilegim duşeýle gözel Allahym, erskin bolly, gitti gyzyl başymaz.
Qızıl başların ersin almağı, şahirin liriki qahramanının ruhi çökkünlüğünün düyüp sebebidir. Ol, düşman ordasının Türkmen toprağına qanlı toynağının düşmezliği üçün giyce günlüğü dua kılmağa, nalışlı dilek etmeni hem tayyar. Hızırt geden çöllü iller yayılsın, yurt binamız qayım olsun, koyulsun. Çillemez nerlerimiz barça ayılsın, bir supradı eda olsun aşıma. Ol şeylelik bilen Türkmen tirelerinin bir supranın daşına eğrilmeyini arzulayar. Ol şeylelik bilen Türkmen tirelerinin bir supranın daşına eğrilmegini arzulayar. Türkmenler bağlasa bir yere bili, gurdar kulzumi, deryayı nili, teke yomut göklen yadralili, bir devlete gulluk etsek beşimiz. Ya da horgalmasın puşter puştun berkarar devlet islerin. Şahir öz öňe süren ideyasının Türkmenler bir millet hökmünde yaşamalı mı? Ya da yaşamalı değil mi diýilýän heyhatly döwür bilen bağlıdygyny taýar. Şoňa görä şahirin jandan sızdyryp gaýtaladygy ýaly Türkmen tire taýpalarynyň birligi, jan gerekmi bıçak döwürüniň öňe çykaran talaby. Ahmet Durrani. Ahmet Durrani 1754-nji ýylyň 28-nji martynda Göklemlere 2-nji hatyny ýazypdyr. Saniye Döwle Metlaw Şems Sahipa 374. Onun mazmunu merhemetli ve ulu dereceli Muhammed Veli Han, Adnağlı Çıhan, Dodurga, Günnogdi, Çalışkan, Hoca Nefes Öňbeyi, Öwezgelli, Orsali, Devlet Mehmet, Karaesen, Adyna Gellon Bey, Çowdurhan, Ganly Karahan we Gökleň tiresiniň beýliki adamlary. Onuň aly hezretleri, Hudaýyň kölegi padşanyň tükeniksiz mährine we uçursuz köp hoşamatlygyna duçar boldular. Sizin merhemetli adamlaryňyz öz goşun saraýyna, ýagny Ahmet Şanyň saraýyna gelende
onun nurany hedretlerine kömek hakynda aýdanlary üçin, oňa jogap hökmünde ýurdun hökümdarynyň buyruk çykarany üçin sizin her biriňiz hökmany suratda kömek berersiňiz. Musulman dini uğrunda göreşýän garamağınızdaky adamlaryň üstüni ýetirip, olary söwüşe taýýar edip saklarsyňyz. Biz hem olary gyş wagty guturup, Nowruz bayramçylygyny bellenenden soň ýerine ýetirilmesi hökman bolan buyruk çykaryp çağırarys. Häzir bahar fasly geleni üçin ýakyn günlerde onuň aly hedretleri Eýrany basyp almak üçin görüşe uğraýar. Şondan ötürü ki buyruk çykaryp karar etdiler. Ýagny sizin merhemetli adamlaryňyz öz garamagyndaky eskerleri bilen goşun saraýyna tarap uğrasynlar we uğrajak wagtyny, ýagdaýyny görkezip çapardan hat göndersinler. Oňa jogap hökmünde Tidin şanyň goşun saraýyna nähili uğramalydygyňyz barada biziň sultanymyzyň buyrugy çykar we gelenimizden soň onuň aly hedretleriniň huzuruna barmak bagtynda miýetler bolarsyňyz we şanyň merhemetine gulluk etmek umydynda bolup onuň din üçin seweşýän eskerlerine birgersiňiz. Uşbu permanyň ýerine ýetirilmegini öz borçlary hasaplasynlar. Magtymgulynyň Kemalhan Owgan diýen şahsiýeti Ahmadhan Durrani. Sebäp ol döwürde ol Eýrany şaýlaryň agalygyndan çykarmaga kasam eden kişidir. Bu waka şaý mezhebine eýerip goňşy ülkelere talaňçylykly ýörüş geçirýän gyzyl başlaryň çympitraq bolmak arzuwyndan gelip çykýar. Ýomut gökleň täsip edip özünden çekse goşun öňü ardy bilinmez. Sığmay çyksa deşdoda han düzünden ýören ýoly onuň ýurdy bilinmez. Üç ming naýda bazy bardyr nökerdin, 4000 pillary bar gala ýykardan, teke salar ýürüş etse ýokurdun, öňünde çömüç kefek gerdi bilinmez. Şahyr orta çykaran durmuş hakykatyny paýhas eleginden geçirip zamanasynyň bedasyllygy, asyl zadalykdan ileri tutýan döwür bolanlygy, ýagşylaryň egisilip, yamanlygyň möwjurup joşýan, Peygamber ornuna oturan kazylaryň da gara nefsleriniň gulyna öwrülip para üçin el serýän, hatta dindarlaryň dünýä maly üçin öz dininden el götürýän, gamçysyndan gan damýan zalimlaryň zulmündan, garip fukaranyň horlanýan, ejir çekýän, asylsyz beglere döwran dolanyp, şunluk haramlygyň artan zamanysy bolanlygyny we şol zamanyň pessat bolanyny ýazyp pandan baqaýa gitmeli bolýanlygy üçin gussal oýlaryň girdabyndan çykyp bilmeýär. Döwrüň kemçiliklerini düzetmek üçin şahyr çäre agtarýar.
Bakın bu eyyami, görün gerdişi, pahire zulmetmek, zalimin işi, hak yoluna doğru giden dervişi, koymadılar öz haline yatmağa. Yüreğim sabırdan, gitti karardan, yaman iştir boğaz bolmak ererden, bidara gelip men şeyle diyardan, cür bolup men başım alıp gitmeye. Milli şahirin medeni mirasını öğrenmek. Şahirin tanqidi tekstini tayyarlan alimler Sapar Ensari, Ahalli ve Nur Muhammed Aşırpur Meredo. Bu iki alimin bahasına yetip bolmacak bu işi dövrünün siyasatı sebepli çap edilmedi ve edilmeyen gelyer. Sebebi bu işe yol verilse, şahirin adına verilen goşgular esasında bir toporun alimlik, doktorluk, kandidatlık işi puca çıkar. Mağtım gülü, sözlü herden bilenim, özüne kimlik bil, aytman ölenim, taraşlap şağlattın, köňle gelenim, senden son kularo, yadigar bolar. Tarih ilimlerin kandidatı Akmurat Gürgenli Doğanımızın makalasından Milli şahirimiz Mağtım Gülü hakkında. Mağtım Gülü köňle gaýgy getirme, bu bir iş wagtydyr, özüňi yitirme. Sözüm dinlän ýok diýip ümsüm oturma, jahan giňdir, çendan bilen ne vardır. Mağtım Gülü bu bütün Türkmen üçün damarlarına Türkmen kanı coşuyan, çeper sözün ähli muştaklary üçün iň mähriban, iň gowunçly, buýsançly at. Belli Rus günnogar şünasy Bartoldun Jaydar bellişi ýaly bütün Orta Aziýa halklarynyň arasynda diňe türkmenlerde milli şahir bolupdyr. O da Mağtım Gülüdür. Mağtım Gülü beýik akyllar, filosof, günnogaryň pähm paýhasyny öňe süren, insaniyeti başına täç eden, öz milletini jany teni bilen söýen watançy şahir. Türkmen dilinin ösmegine, onu reformalaştırmakta ägirt uly iş bitiren şahsiyet. Şahirimiz Mehmet Veli Keminäniň sözleri bilen aýtsak, Mağtım Gülü edebiyat meýdanyny orany orup giden şahir. Belli Türk şahiri Nazım Hikmet Mağtım Gülü'nün 250 ýyllyk poeziya bayramçylygy geçen mahaly 1975-nji ýylda
Aşgabada baranny şahyrymyz hakynda şeýle diýipdir. Magtymguly meniň hem şahyrim. Onuň dili meniň hem dilim. Men Magtymgulydan köp zatlar öwrenýärim. Ol meniň de ustadym. Ýöne onuň bir öwreden ullakan zadyny hasam magtasym gelýär. Olla öz halkyň azatlygy üçin göreşmek. Türkmen halkynyň edebiýat taryhynda en çeme klassik şahyry sanap bolar. Olardan alim Bertlesson aýdyşy ýaly söz ustady deň taýy bolmadyk Magtymguly birinji orunda durýar. Magtymguly türkmeniň edebiýat hazinasynyň gymmat bahadaşlarynyň biri bolup, ol biziň zamanamyzda täze ýüzüň gaşyny, gözüni gamıştyrjy şöhlisy bilen dogurdaýar. Magtymguly 18-nji asyrda ýaşap, özüniň dürdäne döredijiligi, bar ukyby bilen türkmen edebiýatyny, türkmen dilini ösdüren şahyr. Belli alim Mäti Kösäýew aýtmyşlaýyn, türkmen halkynyň wepaly ogly Magtymguly ören kiçi göwünli, saýhally, edepli, salihatly, sypaýy adam bolupdyr. Ol hiç wagtda ulumsuluk etmändir, menmenlik satmandyr. Şöhrata kowalaşmandyr, serpaý üçin köşk şahyry bolmandyr. Ol adam käçiligiň iň gowy sypatlaryny özünde birleştiripdir. Şahyr ulumsuluk edýänleri, tekebbirleri, bedasyl şöhrat paradlary, açgöz hyrsy dünýäleri, elmydama rehimsiz tanqid edip, olary ýurdu ýykan, orramsydan bolan haramhorlar diýip ýazgarypdyr. Günnögörüň çeperçilik pikiriniň ösüş taryhyny türkmeniň beýik ogullarynyň birisi Magtymguly Pragy öz boluşly şahyrany dünýäni açdy. Onuň asyrlar aşyp gelen ajaýyp sözü, umumy adamzat bähwetli şahyrany pikirleriniň giden bir älemni ýada salýandygyndan başga da özüniň ruhy taýdan çumur milliligi bilen hem äşkär tapawutlandy. Magtymguly külli türkmeniň şahyry hükmünde ada-wadasy dünýäde bolan şahsiýet. Şonuň üçin onuň ajaýyp setirlerine gyzylyň gyrnysy ýaly garamak duýgusy diňe bir türkmen halkyna häsiýetli duýgu bolman. Eýtem, dünýäniň dörli halklaryna mahsus duýga öwrildi. Özü hem şahyryň altyn setirleri şeýle duýgu bilen ören irki döwürlerden bäri ünsü özüne çekip geldi. Şoňa görä onuň dana setirlerini birleşdirýän aýra-aýra şygyr diwanlarynyň bir uji Hindistandan çyksa, bir uji meşhur Britan muzeyinden çykdy.
Magtymgulynyň diwanynyň daş basma çaplary. Baryp 1842-nji ýylda Polyak alimi Alexander tarapyndan onuň 3 goşgusy Londonda neşir edildi. Ol bu goşgulary 1833-nji ýylda Köpetdağ etrawyna Demirgazy Horasana geçiren syýahaty döwründe ýygnapdyr. Neşir bolan goşgular duza mehmanlar, galmadlar, sil galmaz. Şeýle-de şahyra degişli bolan yaraşmaz, olmaz, ýaly şygyrlary Kemine we Aýdyň deregedli diýen şahyrlaryň eseri diýip görkezipdir. Kazan ve Peterburg universitetlerinin profesörü Brezin tarapyndan 1862-nji ýylda taýýarlanan Türk Hristomatiyasy